Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 2025-nji ýylyň 21-nji ýanwary. Hemen bir näçe sagat ozal Amerikada Donald Trump'ın wezipä geçmek dabarasy bolup geçdi. Şonu onuň aýdan pikirleri, sözleri ýa etjek bolýan işleri barada halkyň öňünde ýa millete ýüzlenip diýen beýanaty bar. Şo barada size gyzgynlygy bilen maglumat ýetireýin diýdim. Bu gysgaç görnüşdi. Onda Donald Trump özüniň 100 günlük programmasyny dün gece bizde gece bolýardy, elan etdi. Mundan bir näçe sagat oldu. Şonu aýdanna ol hemme zat, ähli zat Amerikalılar üçin hem de din Amerika üçin bolmaly. Biz inni döwletiň daşyna däle, döwletiň içine işlejek diýen pikiri öňe sürdi. Önähil pikir boldy, men size gysgaç düşündirýän. İkinci Jahan Uruşundan soň iki sany gapma garşy güýç bardy. Bir tarapda Amerika, bir tarapda da Sowet Soýuzy. Ondan soň ikisi gatykän ýarışdylar, ýaraglanmakda, ýanky ýaragyň güýçlisini, howplusyny çykaryp bir-birine garşy durdur. Ahir soňy SSR muňa çydaman özü içinden dürli sebeplere göre ýumruldy. Amerika şol döwürlerden başlap öz täsirini ýetirmek üçin dünýäde bir özüne loýal, ýagny özüne bir yktybarly döwletler bilen iş talyşyp şolaryň ykdysadyýatyna gowranşyna kömek edip başlady. Şol sany NATO ýararlanady. Ýewropa döwletleriň köpüsini, dünýä döwletleriniň ýanynda bir näçesini Amerikan harby bazalary ýerleşdirildi. Yerli guru yer goşunyň bir hatarda ýanky deniz goşuny, howa goşuny şolar dürli ýurtlaryň territoriýasyna ornaşdyryldy we ýerleşdirildi. Ol şo goşullarym Amerikan büdjetiniň ýagny halkynyň ýahadynyň hasabyna üçünedilik gelindi. Ýewropa Amerikanyň gorawynyň astyna girdi. Ýöne şol bir wagtyň özünde de Ýewropa elmedam Amerikanyň gollawy hemde plastarmy bolup hyzmat etdi harby tarapdan. Ondan soň ykdysady taýdanam Amerikan ähli harytlary Ýewropada dünýä döwletleriniň köpüsini geňden ýaýrady. Bilen bir tarapdan Amerikan ykdysadyýatyna uly kömek. Şol sany beýleki dünýäň harytlary Amerika gelip satylýar. Indi Donald Trump şu tertibi döwmekçi, bozmakçy we täzeden ýazmakçy. Näme çyp bolýar? Şol ähli zat, ähli önüm, ähli girdiji Amerikan öz içinde galmaly, öz halkyna hyzmat etmeli. Mundan beýle o dünýä döwletlerine öňkü ýaly bilen kömek etmekçi däl. Bar bolan şertnamalary täzeden garamakçy, halka ýa Amerika peýdasyny saklap goýmakçy, galyny aýyrmakçy ortadan. Indi şol öňkü mundan ikinci Jahan Uruşundan bäri baglanyşyp gelen şertnamalaryň hemmesi diýmesem bir köp bölegini öz aktuallygyny ýitirýär, öz gymmatlygyny ýitirýär, öz güýjüni ýitirýär. Şol sany aýdyp geçsek häzir ilkinji nowatda ýitirjek halkary şertnamalaryň biri ekologiýa barady. Paris şertnamasyna laýyklykda Amerikada şol şertnama gol çeken, dünýäde şol ekologiýany ýagny daşky gurşagy bir gorap saklamak üçin köp döwletler şol nebiti, nämäni yer astyndan çykarylýan baýlyklaryň zirzebilini garynlasyny hem asmany howany daýalýarlar hem topragy. Şonu azaltmak üçin bir topar işler edildi, şertnamalar baglaşyldy. Şol sany ýanky Amerikadan giden administrasiýa bar, Joe Biden'ınki. Joe Biden'ın gatykän bitirdiken işler alyp bardy. Ýöne şolar hemmesi indi puja çykdy, Amerika şol şertnamadan çykdy. Donald Trump'ın aýdyşy boýunça nolar çykdy. Demek ol näme ýykyn edi. Şol şertnama laýyklykda döwletler öz
yankı çıkaryan nebit önümlerini hawan zäherleyen, topragy zäherleyen önümçülükleri azaltmaly, kemeltmeli, peseltmeli, aşaklatmaly, gelecek nesiller üçin atmosferi ýa-da tabigaty gorap saklamak üçin. Indi Trump aýtdy ýok, bize oň ýaldat gerekkel. Bizde hani näçe diýsek nebit bar, gaz bar. Biz istediğimizi çıkarjak we satjak. Galan dünýä nämesi şonu etsin. Ene şular ýaly terde ene çykyş etdi dün. Ondan ýene-de onuň şol 100 günlük programmasy bar, eglan eden şu programmaň içine näme gire ilkinji nowatda şol Amerika bilen Meksika arasyna serhedi ýapmaklyk. Ene şonu hem dün aýtdy. Men ertiden goşun edi şol Amerika Meksika serhedine durar. Indi aňyrdan bärik bir adamam geçmez. Nelegal ýagdaýda geçilýär. Aňyrdan serhedi böwsüp. Indi beýram geçmez. Şol sany öňkü geçerler bar. Onuň aýtdy, emma öňkü aýtdyň däl onuň öňkü bir ýerde aýdan zady bar. Emma garaşylýan deportasiýa edilmeli adamlaryň sany Amerikadan şu bir kanun gelenler var, serhedi bozup ya da bir kanun ýaşap berenler var, ya aýdaly başga ýollar bilen gelenler var. Ine şolary deportasiýa etmeli. On sanym 7 milyondan 12 milyon aralygy dip hasaplanýar. Şunça adam Amerikany terk etmeli. Şu Trump'ın ýurdu dolanýan döwrüne. Ol bir aýyň içinde boljak, bir ýylyň içinde anyk möhlet ýok. Ýöne şonuň etjegi şol programmasyndan. Olar kimler bolup biler? Esasan şol ýa-ni deport edilmeli adamlaryň arasyna girýän halklar şol esasan şol Meksikalylar, Meksika tarapdan gelýän Afrikalylar, SSR'ın öňkü geňişligine adamlar şol sany Türkmenistanyň bir kanun ýolları bilen serhedi geçip Amerikan territoriýasyna düşsen, sen eýen bolu otaýdan sen hiç kim çıkyp goýmaýa, sen eýen şol topraga aýak bassyn. Indi şu kanun ya şol hukukdan ýa-ni bosgun bolup gelen adamlar ya bir kanun geçen adamlar serhedi indi mahrum edilýär. Şolaryň hemmesi ýa-ni deport edilmeli. Demekden öwürler ýa-ni alyp gelen çağırary da onlaryna hemmesi çykyp gitmeli ýurtdan. Başlan. Ondan ýene-de oň aýdan zady ýurdun içine degişli mesele ýa problemi dip öňüne tutan programmasy aýal jinsy gatnaşyklary. Indi diňe gatnaşyk erkek bilen denanyň arasynda bolup biler ýa denan bilen erkegiň arasynda. O beýleki ol denan bilen denanyň arasynda jinsy gatnaşyk ýa erkek bilen erkegiň arasynda jinsy gatnaşyk indi bolmaz, mundan beýlek dip dün onu eglan etdi. Ýene-de bir Donald Trump'ın eglan eden ýemesi programmasyna girýän zat, şol ýa-ni Panama kanaly bar edi. Şo kanaly ozal Amerikalılar gurup berdi Panama. Ondan bilen wagtyň geçmegi bilen öz şertnamasyny boýun alan borçlaryny ýerine ýetirmän. Ondan oňy şumal köplen şol Hatay tarapy ýeçilge diýe ýetmekçi. Biz oňa ýol berjekler, biz Panama kanalyny özümüze ýygyny gaýtaryp aljak diýip mene dün çört kesik aýdyp berdi. Bu meselede şeýle çözülmeli. Ondan ýene-de şo näme Panama kanaly bilen baglanyşykly sebäp o taýda kanalyň kän girdiji gelýärdi. Ene şo girdijini men Amerika özüne almakçy. Ondan ýene-de barda hatda kän aýdyn zatlary ýöne men gyzgynlygy bilen size şol esasy zatlary aýdyp geçmekçi bolýanlar. Ýöne şol şuň ýani gijek eden akşamky çykyşynda Donald Trump Ukraina we Orsiýet urşy barada kelam söz aýtmady. Ýogsa öňkü ilkinji beren wadasyny men 24 sagatyň içinde Orsiýet Ukraina urşuny ýatyrar diýipdi. Ýöne şu barada ýeke kelam söz aýdana, diýmek aňyrda entak gepleşikler öňde bolmaly. Bilemek nähil bähbetli bolup gotorjak ol uruş iki tarapada ya üç tarapada ya dünýä üçin ony wagt görkezler. Ýene-de bir aýtmaly zat şu taýda geçen hepde aýdypdyman size çykyşymda bir topar
döwletleri de haýbat atyp başladylar da şol sany Kanadany Amerikan 51-nji ştat edip kabul etmek ýa-şonuň öz içine almak barada. O barada da kelama söz aýtmady Donald Trump. Ýa-da aýdypdy şol ýanwaryň başyndan Daniýada eşli bolan Grenlandiýany satyn alyp öz hasabyna geçirmek barada Amerikan. O barada da hiç azap geçen ýeke sözü ýok. Demek olar şol aýdylan öňkü şol beýanatlar ýa bir halkyň gulagyny bir hoş ýakyjy sözler üçün ullany ýa-da ol planlar biraz ýa-da süýşür. Ýöne dile geldi, bile geldi diýilýär, şo dile getiren zatlaryny men size ýene bir gezek gaýtalap aýtyp berýän. Enne beýleki döwletler bilen gatnaşygyna da şol dartgyllygyň boljagyny ol aýtdy. Şol Panama meselesini biz diýdi gerek bolsa hany Hytaý bilen dikleşmäge de taýýar diýdi. Ana o taýda da şo zalyň içinde Hytaýyň wekili motir. Bütün de resten de yetişmene daha televizyon ya da bütün dünya yaratır ol haberler. Ne şeylere kıysaca aysak yurttaşlar ne Amerika'da dün Donald Trump'ın inaugurasyası yani taht vazife gelmek seremoniyasını ne şurayali çıkışlar edildi. Zarlı iksan kapma karşı güç otur hem demokratlar hem respublikanlar yani yenilen taraf yenen tarafı oynamak ya tabin olmak ya kabul etmek yine demokratiyan yine bir ulu görünüşü bolansan ana olar düğün yoksam yine Türkmençeler aysak birbirine karşı jarkı diye Türkmenler bugün olsa ana birbirine el çarpıp yılgırıp atıyorlar. İslesen islemesen sen şunu köpçülüğün beren kararını kabul edemeli. Yine bize bir ulukan tarihi sapak. Bize aydaylı ilatın